Gyrgyz paýtagtynyň golaýyndaky Lýuksemburg obasynda bir wagtlar göçüp baran etniki nemisleriň kiçi jemgyýeti ýaşaýar. Feliks Litwa Ikinji jahan urşy döwründe Krymdan deportasiýa edilipdi. Ol bu ýere ýerleşmezden ozal birnäçe zähmet lagerinden geçdi. Emma häzir ol bu ýerde ýaşaýan sanlyja nemisiň biri. Все немцы основные уехали в Германию. Я почему туда и не поехал? Потому что я их язык не знаю. Вот. Так. И во-вторых, во-первых, во-вторых, она русская, дети все на русском языке разговаривают. Я не поехал туда. Вот. У меня вся родня там, это в Германии, я не поехал. Мне не понравилось там. Bu ýerde galan sanlyja nemisiň arasynda Anatoliý Konik hem bar. Ol öz dilini we medeniýetlerini gorap saklamaga çalyşýar. A Lýuksemburg w osnovnom sostoýal iz žitelей deportirovannych nemcew, которые были deportirovany s Respubliki Powolžýa, s Kazahstana, s Respublik Kawkaza, s Kryma. Вот эти были немцы, которые во время войны поселились здесь. Во время войны, послевоенное время. В основном это немцы. Поэтому они и все выехали, кто на свою этническую родину, а кто и в Германию. Uruşdan soň Gyrgyzystanda 100 000 çemesi nemis ýaşaýardy. Olar Sowet Soýuzy dargandan soň ýurdy terk edip başladylar. Häzir bu ýerde diňe 10 000 çemesi nemis ýaşaýar. Ýöne olaryň aglabasy nemis dilinde gürläp bilmeýär. Мы, живя здесь, взяли очень много у киргизов. Те, которые проживают в Узбекистане, у узбеков, понимаете как? И это вот, вот вносит свои отпечатки. Плюс ассимиляция, да, я знаю таких людей, которые, допустим, считают себя немцами, чисто по корням все, похожи на грузина, похожи на узбеков. Есть такие люди? Gyrgyzystana ilkinji gezek sapar edýän nemes kansleri Angela Merkel Lýuksemburga barmagy planlaşdyrmaýar. Nemisleriň ýitip barýan jemgyýeti barha ýatdan çykyp barýan geçmiş bilen aralykdaky gün-günden inçelýän baglanyşyk bolup durýar.